Türkmenabadyň döwlet dukanlaryna 10 gün bäri ýumurtga satylmaýar. Towuk eti gytyldy. Bazarda bahalar ýene-de gymmatlaýar. Lewabyň administrativ merkeziniň çägindäki döwlet azyk dukanlaryna 10 gün bäri ýumurtga satylmaýar. Towuk eti gytyldy. Türkmenabatdaky gök bazaryň azyk dukanlaryna ými tönümlerini satyn almak üçin alyjylaryň dörediýän nowatlary saklanyp galýar. Yerli polisiýanyň bazarlarda bahalara gödäwçilik tynançyklary netije bermeýär. Türkmenabatdaky azyk üptünçiliginiň soňky ýagdaýy baradaky habarlary Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy ýetirýär. Onuň sözlerine görä Türkmenabatda bazarlardaky döwlet azyk dukanlaryna 10 gün bäri ýumurtga satuwdan aýryldy. Towuk eti gytyldy. Habarçy gök mazardaky 10, 36 we 8 belgili döwlet azyk dukanlarynyň öňünden buhanky, pawta ýagy we un satyn almak üçin dukanlaryň öňündäki alyjy nowatlarynyň ýzynyň üzülmeýändigini aýdýar. Habarçy welaýatyň beýleki käbir etraplarynaky azyk üpjünçiliginiň ýagdaýyny hem öwrendi. Beýleki etrap we owalarda da ýagdaý birmeňdeş. Çärji we etrabynyň döwlet dukanlaryna noýabryň başyny arassalanmadyk pawta ýagy 1-2 tapar satyldy. Indi pawta ýagy umuman satylmaýar diýip habarçy ýurt içinden habar berdi. Ol käbir azyk önümleriniň hususy sewdadaky bahalaryny anyklady. Daşary döwletlerden import edilen iň arzan günebakar ýagynyň 1 litr 19 manat, etiň bahasy 33-55 manat aralygyna diýip habarçy aýdýar. Onuň sözlerine görä pensiýalarynyň hasabyna gün görýän ençe melewaply gymmat azyk harytlaryny satyn almagy öz pensiýa tölegleriniň ýetmeýändigini aýdýarlar. Ol bazarlarda polisiýa işgärleriniň bahalary gödäwçilik tynançyklarynyň netije bermeýändigini tasdiklaýar. Bahalar ýokurlanýar. Bazardaky sewda gödäwçilik edýän polisiýa işgärler bahalary her gün bir näçe minut peseldýär diýip habarçy belleýär. Ýöne onuň sözlerine görä bu gödäwçilik çäreleri bir näçe minutdan aňyry geçip bilmeýär. Bazarda polisiýanyň bahalary gödäwçilik çäreleri güýçlenen wagty habarçynyň sözlerine görä gassaplar bazarda es sewdasyny wagtlaýyn durýarlar. Ol azyk harytlaryň sewdasyny umumy durnuksuzlygyň dowam edýändigini aýdýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýetinde ýurtda dowam edýän azyk gytçylygy we gymmatçylygy barada maglumat berilmeýär.